Kadırlı vatandaşlar, bu goşgyny Ejemjanyň ýagtyýadygarlygyna başladım. Ajal meýin datmadyk, bu dünýede barmyka ejeňiz ayetde bolsa, bilin gadryn diýirkä. Eje sözüm koddes, kimler agzar tiz-tizden, kimler bolsa ýaşlykdan mahrumdurlar o sözden. Käbir çaga nä tanış, ejesiniň kokusy iňipdir pany dünýä, düzüg bolman dokuzy. Ýaşyň birçen bolsa-da, senem eje küýseýäň, saçyňa ak girse-de, çaga bolsamdym diýäň. Eje sözün agzamok, mahrum bolalyň bäri, emma içim gepledýän, häle ýanymda ýaly. Mazaryňa baramda, sypaýaryn gumuňy, wah armanym sypasam, gumuňy däl özüňi. Mazaryňda aglaýan, duýýan nälsiň sesimi, diýýärdiň diýirkäm agly, soň duýmaryn sesiňi. Ejelere söýýänler, bilip goýuň bir zady, şol ejedir döredin, adam zady, zürýady.